Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu Men Juma Sapar Türkmen. Eziz türkmenler, eziz musulmanlar, oguzlar, Elhamdülillah. Ýene taryh derslerimizde dowam edýäs. Bu günki taryh derslerimiz türkmenleriň taryhyndan, oguzlaryň taryhyndan ýene bir beýik şahsyýetler, dünýäde özüniň adyny goýan, özüniň taryhyny ýazyp giden, adalat bilen höküm eden döwletlerden birisi Osmanly. Osmanly döwleti. Osmanly türkmen döwleti, Osmanly oguz döwleti, Osmanly yslam döwleti. Elhamdülillah. Bilýäňizler, gadyrdanlar, doganlar, ýakynda dünýäde, hasatan Türkmenistanda bir gowy işler boljak bolup dur ýakynda. Şonuň üçin enşallah bu gün bir harby lybaslary geýip çykdym ki, adamlar gözi görsün ki, türkmenler ýene aýaklandy, türkmenler ýene bir boldy, ýene enşallah beýik Turany, beýik Yslamy birlikleri ýene hem beýik ata-babamyz nähili güýçli bolan bolsa bizler hem güýçli bolýas. Ýene aýdýas ki Türkmenistanda ýakynda bir zat bolýa bu zalym diktator kapyrlar gidýä. Diňe Türkmenistanda däl Özbegistanda Garagalpagystanda dünýäde inşallah bu zalymlar galmaýa. Taryh derslerimizden bu ata-babalarymyzyň taryhy. Biz ata-babamyzyň taryhyny bilemizak. Näme üçin? Çünki bu kary kafir SSR diýen rus diýen kapyrlar basyp gelende näme biziň taryhymyzy öçürip taşlady. Soň iki sany bu haram it itiň dölleri bar ya bu birisi Gurbanguly Berdimuhamedow bolsa ikinjisi Nyýazow diýen kapyrlar türkmeniň taryhyny öwretmedi, okatmady. Ýalandan bular birisi ruhuňyz tugda belentde bolsun diýip geroin trega basdy, ikinjisem bir lällildäp muzykany çalyp berip adamlary uhlatdy. Indi mundan soňra türkmenler uhlamaýar, uhlatjak bolanlary enşallah uhladyp goýberýäs asfele säfine. Osmanly döwleti, Osmanly atalarymyz inşallah baryp görüňler. Osmanly döwleti Osman han tarapyndan, Osman Gazy tarapyndan guruldy. Bileňizä taryhda, taryhda şoňa meňzeş döwlet ýa özüniň gurujysyndan alýar, ýa bolmasa gurulan döwletinden alynýar-da. Osman han gurdy. Indi Diriliş Osmanam gördüňiz-ä, Artogrul Osman diýerler. Osman Gazy gurdy. Nirede? Sögütde gurdy, Sögütde. Ondan önçe nirede ýaşaýdy bular? Ankarada. Ondan önçe Wan, Bitlisde ýa ýaşaýdy öň. Nireden göçüp geldi bular? Bular häzirki gün günorta ýa bolmasa häzirki Eýrandaky demirgazyk Eýranda ýa bolmasa günorta Türkmenistanda ýaşaýdylar. Bilýäňizki, ors diýen kapyrlar gelende biziň Türkmenistany ikiye bölüp taşlady. Ýužnyý hem Sewernyý bolup galdy-da. Şonuň demirgazyk tarapy häzirki Türkmenistan bolsa, günorta tarapy Eýrana berip goýberdi, satyp goýberdi kapyr orslar. Şo günorta Türkmenistanda bir obadan göçüp geldi. Bularyň soýy, soý diýeni asly oguzlardan, Osmanly hem oguzlardan, Seljuk hem oguzlardan. Oguz oguzlardan Bozok diýeni taýpasyndan, Güni han atamyzdan Gaýy diýeni tireden Gara keçeli diýen nameden gelýär-de. Güneý Türkmenistandan gelýärler asly. A bilýän bolsaň Seljuklaram oguzdy, ýöne namede Kynyk diýen boýdan gelýär-de. Indi bu atalarymyzyň namesi-de soýuny bilmemiz gerek. Hemme adam özi nireden gelýär, nireden geldi, nireden ýaradyldy, seni kim ýaratdy, şony bilmek gereklidir. Çünki ynha soýuny bilmedik, ata-babasyny bilmedik itler, diktatorlar oturyp aldy, Meselem hiç kim bilmeýär şu Saparmyrat Nyýazowyň ata-babasy kim bolan, Islam Karimowyň ata-babasy kim bolan, harammy, kapyrmy, weledzinamy bilmeýär. Gurbangulyň ata-babasy kim, hiç kim bilmeýär. Ýöne ata-babasy bilmek gerek bolupdyr. Osman Gazy tarapyndan guruldy, şonuň üçin Osman döwleti diýip aýdylýar. Alhamdulillah ösüş başlady başlady, ýöne mundan Osmanly taryhynyň içinde iň at goýan türkmenlerden, iň at goýan oguzlardan Fatih Soltan Mehmet. Biziň atalarymyz çünki näme boldy? 1453 ýylda 29-njy maýsda, 29-njy maýda Istanbuly feth etdi. Istanbuly feth etdi. Pygamber Efendimizin hadysy bardy ýa, Istanbul bir gün gelejek, feth bolajak. Ony feth eden nagadar gözel komutan, ony feth eden esgerler nagadar gowy esger diýip aýdan Muhammed aleýhissalam. Hadys gerçekleşdi alhamdulillah. Hem-de Aýasofýany, häzirki Aýasofýa jamyny açdy. Biziň atalarymyz, musulmanlar, türkmenler, hasratyn oguzlar gelip açdy. Muny araplar açjak bolup gördi muny, açyp bilmedi. Meselem, bileňizdeki, araplar hereket etdi, farslar hereket etdi, hiç kim açyp bilmedi. Konstantinopol, Istanbul hiç kim feth edemedi, biziň türkmenler feth etdi. Alhamdulillah. Aýasofýany aldy. Bileňizki, Aýasofýany Fatih Sultan Mehmet atamyzyň mirasy. Muny bazy kapyrlar zamanynda kapatdylar, ýapdylar, ýöne soň ýene açyldy häzir. Düýnkiräkde açyldy ýa. Ýene hem osmanlylar, ýene hem türkmenler, ýene musulmanlar aýaklandy enşallah. Mundan soňra ýolumyz dowam. Dowam. Şony aýtjak bolýan ki, Aýasofýany içine girip gelende, Istanbuly feth edende biziň atamyz Soltan Mehmet Fatih açanda içine girse hristianlar, kapyrlar aglaşyp duranmyş-da, aglaşyp-da. Jan Fatih Mehmet bizi öldürme, biziň ganymyzy geç, biz saňa duşman dälis diýip aglaşdylar. Şonda biziň türkmenler, biziň Fatih Soltan Mehmet girip geldi-de aýtdy ki, Eý diýdi, biçäre kapyrlar diýdi. Biz diýdi, bize duşman bolmany öldürmeýäs diýdi. Çünki biziň dinimizde La ikraha fid-din diýdi. Yslam dininde mejburlyk ýok. Yslam dininde saňa duşman bolmadykça hiç kim öldürilmeýär. Öýüňe biri basyp gelse elbetde öldürilýär. Watanyňy bir diktator alsa elbetde muny öldürilýär. Janyňy, namysyňy, milletiňi, diniňi goramak gerek. Ýöne şo Aýa Sofiýa girip gelende öň kilisada girip gelende hristianlar gorkyn ekenki, hristianyň papalary bu haram Papalary patrikler aldan eken. Bu türkmenler gelse, musulmanlar gelse, siziň hemmäňizi soýup taşlaýar diýen eken-da. Şonda aýtdy ki, Soltan Mehmet atamyz aýtdy ki, Ýok diýdi, biz islam dinine diýdi, günäsizi degmeýäs diýdi. Kapyr bolsaň öz diniňe diýdi, jähennem odun bol diýdi. Islam dininde mejburlyk ýok. Isledik islan dininde gezsin, isledik islan diline geplesin. Mundan soňra diýdi, Istanbul diýeni asly Islambul. Islam bur bu ýer islam bu islam bul da. Ýöne soň kapyrlar özgerdip berdi Istanbul Istanbul. Ýene ençe ýakynda şu Istanbulyň adyny özgertmek gerek näme diýip goýmak gerek Islam burasy. Burasy islam diýen atdan galan aslynda. Ondan soňra Alhamdulillah Robbil Alemin 1453-nji ýyl 29-njy maýs 29-njy maý bilýäňizler-ä Türkmenler 29-njy maýda gowy işler ýapýar. Çünki bilem 2020-nji ýylyň 29-njy maýynda juma güni näme boldy? Türkmenler aýaklanyp Istanbuldaky konsullygy basdykmy? Basdyk. Alhamdulillah. Kim bize çagyrdy? Meselem ana Muhammet Döweji hezretleri çagyrdy ýa, baryň diýdi, hakyňyzy talap ediň, baryň diýdi, diktatora garşy söweşmek sogapdyr, jihatdyr diýdi. Biziňem türkmenler hakykatdan hem ne güwläp bardyk. Näme boldy? Gurbangulyny sandyratyp goýberdi konsullardaky hemmesi hinine girip gitdi. Enşallah şonuň üçin türkmen gardaşlarym, doganlarym, musulmanlar hemmämiz birleşsek bulary dagy bar gymp etdirtmeýäs enşallah. Şonuň üçin ýene 29-njy maýsda Istanbuldaky fetih dowamy Türkmenistanda enşallah. Bolupdyr. Indi bulary aýtyp berdim. Hem Ýawuz Sultan Selim bar. Bu hezreti näme etdi? Bu Halyfalygy, halyfalygy alyp geldi. Halyfa boldy bu adam, halyfa. Türk Yslam birligini gurdy. Halyfa boldy bu adam. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Şonuň üçin bu Osmanly döwleti näme boldy? Halyfalygy hem boldy. Halyfa diýeni musulmanlaryň bir başy. Meselem, hristianlaryň başy näme bar abi? Papa. Buddistleriň başy, görjün, ýahudileriň hem hakam makam başlary bar. Ýöne islamda baş ýok-da. Şonuň üçin bize baş gerek. Halyfa gerekdä. Halyfa diýen zat ýokda şu anda islamda. Iň soňky halyfa kimdi? Näme boldy? Gitdi iň soňky halyfalar näme boldy? Osmanyň soňky padyşahy kim? Abdulhamid hezretleri boldy. Ondan soňra-da bady birsi. Elhamdülillah Rabbil Alemin şuny aýtyp berjekdim. Bu biziň atalarymyz Osmanly we biziň türkmenlerden, oguzlardan görüň oguz, bozok, Gün han, Gaýy, Gara geçi diýeni tireden gelýär. Şonuň üçin biz oguzlar, biz türki mallar, biz türkmenler taryhymyzy gowy bilmegimiz gerek. Çünki taryhymyzy bilmesek, ana öz taryhymyzy bilmeýäs, gelip-gelip niredäki ýok bir haram it bolan SSR-iň, ýa bolmasa geregi ýok bolan bu Lenindir, Karl Marks diýen bu maýmyn şimpanzeliň taryhyny okadyk. Ýa bolmasa şu kim bar-a bu Stalin kapyr. Murtuny eşegiň guýrugy ýaly edip, şuň suratlaryny görsek boldy, atamyz dik gezdik bu güne çenli. Oňa meňzeş zat ýok. Biz öz taryhymyzy bilmemiz gerek. Öz taryhymyzy bilmesek, ana, başga biriniň taryhyny okap geziberýäs. Şonuň üçin halkym, türkmenler, oguzlar, musulmanlar, türkler, gypjaklar, karruklar näme etmemiz gerek? Oýanmamyz gerek. Ýene ata-babamyzyň ýoluny dowam etdirmemiz gerek eken. Baýrak düşdük ýerinden galkyýar. Şonuň üçin enşallah Teala Robbil Alemin ýakynda gowy işler bolýar, ýakynda Turan guruljak, ýakynda is musulmanlar birleşjek, ýakynda zalym diktator kapyrlar gitjek, millet aýaklanýar, ýakynda Türkmenistanda büyük işler boljak enşallah bizlerem barys, hemişe taýarys, watan üçin millet üçin janymyzy bermekge bermäge biz taýarys, watanymyz üçin janymyzy berýäs, watanymyz üçin janyny alýas nesip etse bu kapyrlaryň, şonuň üçin Indiki derslerde inşallah görüşes indiki dersler nesip etse köp adam soratdy Jüneýit han hakynda inşallah aýtyp berjek bolaryn. Assalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuhu.